Selbijandan, Ahmetden. Men hem bir üýtgeşjek bolup çykyş edýän şo taýda. Ýagşamma. Inşallah Ýeri. Berar diýip umyt edýän hemmäňize. Hemmäňiziň. Dawut näl Dawut Dawut. Ha bala Aýdymjy aýdyp ber ha. Ýok. Aýdyp aýdyp ber Mekan. Gel Häzir barjak brat şu açy düýnkiň nemesini aladasyny edip otyrsa häzir bir agşam ýatyp bilmedim ha sesi bir ýazan bolsa da diýip. Ne ýazdyrmy? Ha ýazandyrlar şu geçirip otyrys brat o näçe gigabaýt? 61 gigabaýt. Ömrüň bolsun Mekan jan diýip ýazýarlar Mekan. Sag ol nesip bola. Isa, Isa janam bar, Isa şkam. Isa hanam bar, Isa han. Awa, bratym Isa han gel biz Dawutlarda gel Isa han gel. Mekan senem gel garaşýas. Sensiz ben nefes alamam. Ses. Buralarda hiç duramam. Tek başıma yalnız kalamam. Jana. Senin kokunu özledim. Hep yollarını gözledim. Götür Sag bol, beni wah, wah. gittiğin ýere. Ya ne yaptın Ben- dedik Mekan. Ay dynç almadym ha, ýatam Sensiz ha. ben Tokgam. nefes alamam. Buralarda hiç duramam. Tek başıma yalnız kalamam. Oh, He bizem bizem diňle Tokgam. Tokgam. oh. Diňle. Hani? Na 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 nam. Na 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 na. Muskandym ýanymda. He. Gel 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 gel. Nasıl unuturum seni? Nasıl Wah. unuturum seni? Gönlüm ferman Guwanç Meleý salam. Yar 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 Nasıl unuturum seni Nasıl unuturum seni Gönlüm ferman dinlemez ki yar Sag bol Mekan jan, ýüregiňe sag bol. Diňle. Hiç ýagşy guwançjan. Oh. Hawa, Guwanjym abi ýerde, Guwanç Meläýew. Guwanç Meläýew, Guwanç Meläýew. Ay, Mekan, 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 Guwanç Meläýewe, o zat sen. E, Saperlik bolduň sen indi. Guwanç Meläýew. Şeýle me, o Guwanç, Guwanç. Guwanç menem alyp barşydyr no indi. Tokgam. Privet diýe, hemmäňize salam. Howjan Mekan. Sen sen ýüregiňe döneýin, ýeke täksiň sen bara. Bilýän men elmydama diýýän. Sag bol. Türkmenistanymyzda iň söýüp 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 diňleýän aýdymçym sen bilýäň-ä, Tokgam. Sag bol Mähriban, sag bol. Sen diňläp senden lezzet alýas senden. Bilýäň-ä, şu diň öz sen şu podpisçiklaňa sen barada gürrüň berýän mende. Men özümde bolýan nemäni aýdyp berýän. Düşýäň? Selbi diýlende, Selbi diýlende ullakan Gimalaý dagdanam uly näme Köpet dag, uly daglar bar. Şondanam ullakan dag göz öňüne gelýär. Görünmek ullakan. Hemme ýerde. On bara nesip bolsa Haýkoda otyr ana. Nur Haýkoda otyr öýdýän. Hawa salam Haýko, ýaňam geldi Haýko. Sag bol Mekan jan, janyň sag bolsun mähriban. Nesip bolsa ene meň peredaçamda inşallah görersiňiz Selbiň, Selbiň şo taýda sungaty näli öňem görýäňiz, bilýäňiz. Ýöne Selbini hasam, Selbini hasam ýakyn. Şonda bilersiňiz, tanarsyňyz. Özem gün ýazylan, gün ýaýly, gün ýaýlym diýen ýaly şu hiç hili taýynlyk, diňe aýdyma taýynlyk görüp, olam orkestr aýdyma taýynlyk gördük. E, aýdymlaryň sazyny ýazdyk, geçdik sazyny. Olam göni hemme zat premoý, žiwoý. Hemme zat kak Inşallah. Awan. Inşallah. Ýasama zat ýok da garaz, hemme zat естественно, hakykat. Inşallah. Görüşeli ýar Ýar soňky soňky gezek gezek bolsa-da. bolsa-da. Bu se we Görüşeli bu derdi Wah, wah, çekmelimi bir men ýeke. bir men ýeke. Söýdük we bile. Ýa söýdümmi men diňe. Dawudyň owarýan ýeri bar-a. Dawudyň. Söýgüni gurdukmy soňlugy üçin. Ýanmy, ýanýan ot söndümi? Söýdüňmi meni ýeke goýmak üçin? Aýtsana dymman gürlese. Kalbymda harasat gurýar. Gülli bagym solýar. Hey, öň geçen üstümden gülýär. Döneýin. Guwanç Meläýew gepleşige başladyňyzmy diýip sorapdyr. Guwanç Meläýew. Hawa, başlady. Mekan Ataýew. Hawa. Inşallah görersiňiz. Ho ho! Isa han bar aý közi ho diýip ýazýar wah wah wah. Gel Isa han gel. Mekan doňdumy näme? Geldi da Isa. Isa gel la Isa. Bu derdi çekmelimi bir men ýeke Söýdük biz bile ýa söýdümmi men diňe Bu derdi çekmelimi bir men ýeke Ah! Eý, ýigitler janyňyz sag bolsun. Iň başy owadan. Seslenäý gel maňa Garaşýaryn saňa Gözlerim aglaýar Ýoluňa garaýar Seslenäý gel maňa Garaşýaryn saňa Gözlerim aglaýar Ýoluňa garaýar How diýdim Isa han how diýdim how Gel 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 Isa han Timur sen hem gel bir komnat Hemmämiz sygýar Häzirem bir podnos gele hemmämiz doýýas geliň Göwün sygsa göwre sygar Ses eşitýän. Hawa. Öçürelim näme edeli? Näçe sagat boldy kary oturanymyza? Ýaryny doly geçenleri. Näme diýýän Maksatjan aýtsana. Maksatjan, näçe wagt oturdyk çykalymy? Näme diýýäňiz? Adamlyk. Wah, näme şol aýdym? Näme şol aýdym? Hä garaş. Mekanykymy? Ýo, ýo, başga aýdym. Biziň özümiziň bir aýdýan aýdym. Söýgi. Söýgi näme-de şol aýdym? Ýadym çyna. Dawud Ataşyň ogly Mukam salam aýdýar diýäýdä diýä. Ha, Mukamjan özüňe-de ullakan salam. Gowy Mukamjan, janyň sagmy? Kakaň gowumy? Gel, gel, gel. Gel çok özledim. Gel, gel, gel. Çok çaresizim. Gel, gel, gel. Böyle bitmesin. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel çok özledim, gel, gel, gel. Çok çaresizim, gel, gel, gel. Böyle bitmesin, gel, gel, gel. Sar gelin aýdaý diýýär. Hmm, saçyn uçun örmezler, gülü solu dermezler. Sar gelin. Murada gör gelýär. Şol öýden Murada. Saçyn ucun örmezler. Gülü solu. He başga Murada gözmi ya? Başga Murada gözmi? Menem Murada göz. Assalamu aleyküm. He ören şa salam gowy ýazela. Salam salam. Usuldan eşe. Mene oglanlaryň biriniň kakasynyň ýaşy. Seni mene Ýagşy Goşunow, salam. Selwi. Haw diňleýän. Mümkin bolsa oglanlaň biriniň şu kakasynyň ýaş toýy gutlag söz. Dur dur dur. Gutlaýan doglan günüň bilen dädem arzuwym solmasyn seniň güler ýüzüň baş bolar ýaramyza ýanymda elmydama bolar Şatlygymyň baryn alaý, dädem jan durmasaň bolýa, sen gamlanyp ýanymda. Ýüzüň nury öçmesin diýe, söýen balaň bolaýyn diýe, derdiňi özüm çekeýin diýe, ýylgyryp Girdim seň goýnuňa. Mertebäm hem abraýym bolaý, Hem howam hem sen ömrüm bolaý. Dermany bolduň derdimiň, Ýaşa sen ýaşaý sen dädem jan. Dädeň jany sag bolsun Allajan. Sag bol, sag bol aýdym. Öz penasyny aman saklasyn, balajyklaryna guwanyp ýaşasyn inşallah. Amin, amin. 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 Janyňyz sag bolsun. Işiňizde üstünlik doganjygym. Sag bol, minnetdar. Amin. Sag boluň. Sag boluň, sag boluň. Sag bol, minnetdar. Sag boluň, sag boluň. Gecemiz tertemiz, dünyamız bizimdi. Eşkimi en güzel derinlerden delindi. Yüreğim bu bedenim, seninki yar seninkidir. Bu güzel sevgimiz özgelere masaldır. Aýdar aýdar. Men ýadyma düşenok. Aleksandr Şahuns. Woo! Любим. Sanya. Kupletini näle? Aý men bilemän. Rebini bilemän. Aýma maňa. Bolýa aýdar bol. Men aýtda. Hem bu gije dararayram de dararesledim. Hem naray nanay dararayraray lalaray lalalay lalalay lalay. Dararay dararayra Maňa bagyş bu dünýä beren Tutamam otur. Üşediňmi? Aý boldy. Ýap ýasmanda. Onda sizi efirimizde hoş gördük. Janyňyz sag bolsun. Inşallah ýene-de açarys. Sizi görenimize şat, derman bolandyr diýip umyt edýäs. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Inşallah ähli ýyllar şeýle gowy, şeýle owadan başlasyn inşallah. Janyňyz sag bolsun. Sungat kärdeşlerim eşidýän bolsaňyz sizi söýýän jigi jigi. Eý, ýar meniň golumdan tutup, ýar.